Bu okap berýän goşgularym ilki bilen meniň özüm üçin kitap ýazylan ýaly kabul edýär. Sebäbi şu sözleriň içinde meniň ýüregimi iňeldiýän, sabırlyk berýän maňa güýç berýän sözler bar. Şoň üçin men size häzir oýlanmak hem oýanmak diýen goşgundan bir bölümini okap bereýin. Adam oýlanmasa hiç gaçanam oýan bilmeýär. Sözlesem kalbimden dolu jegirden. Ol gussa gelipdir ilki ömürden. Köneler aydanlar dana bolmazdan nadanlygyň gizläp bilen ýagşydyr. Agyzy hapa, deýus bolup ölenden, lal bolup, kör bolup ölen ýagşydyr. Deňlik ýok, bolmandyram hiç. Oňa düşünürsiň ýöne bolar giç. Garawdek agaryp sakkal, gaş hem saç, agrymsyz ýanyndan ýöne goýjy öç. Maňa kalbym aýdýar, mert bol, hoglukma, yamanlar ýanyndan lal bol, kör bol, emma geç. Sabırsyz nadanlar galar agarlap, senden gep taparlar kesäňden izlap, dilleriniň ujundan köp ýalan sözläp, kalbynda sen kimin bolasy gelir. Ýöne gara gadan öz-özünden agarmaz, egri biten agaç hergiz dogralmaz. Diňe gözel baglar ýagşy meýwe getirer, yaman dereklerden içersiň aby, özüni pes tutan bolar hat beýik, gara daşa dölüp giderler, özüni Allahdan beýik tutanlar. Akyl, paýhas, iman hemde päk söýgü, ol mukaddes Allahdan gelirmiş duýgy. Duýgy beýikdendir galan ýürekde, ýene dil hem beýni bir bolup tenne, ol mehriban Allah Taalaň öz eline. Şeýlediginen bilip ýalan sözleseň, bu dünýäde görjegiň jegirdir jegir. Eger tawba etseň, doga okusaň, ýok diýenlere de ýagşylyk etseň, Hudaý adam zatdan meger razy bor, bir-birden, 3-3den, 5-den beri bir.